Bugün ine ýenem bir çötki bir ýolçulyk. Kahramandan salam berdi. Canın sağ ol. Sesini işlesem sesin. Sesi ýaman çykyp durdy sesi biznes klasda bize biznes. Ha, biznesmen bize şun üçin biznes klas. Klas dedi. Arkalardan tapawut ha yok. Tapawutyny görmedim. Dayke. Canım. Bu daykeden baragen bu. Aslında güvenlik hem otağı. O bay, bay dom hem bar eken abi. Saçıma pişip bop deysen bak. Kat yedinciye çıktık ha. Krişadan, krişadan zıncak mısın ya? Hemmege salam aleyküm Daşuz Radnoy Gord kanalına hoş geldinizler. Ee, bugün yine yenem bir çöt bir yolculuk Xuda xalasa. Hazıram şimdi metrobusda bize. Indi metrobusa minip Sol Çeşme'ye gidemiz. Sol Çeşme'den hem geçecek yerimize gidemiz. Hazırça e, geçecek yerim aytımdan mazası kalmaydı. Şunun için asta asta birgelikte görüp baraverse kızıklı bolady diýen umytdaman. Hany onda getdik birgelikde. Ine şu ýerde bir zat aýtyp ötjek. Men uýakdaky ýakynlaryňyzy guwantyrmak üçin Daşoguz podark hyzmatymyzam bardyr. Ine şu ekranda görýänleriňizdin her hili gülle, her hili tortla, her hili podarçnyý korobkeleni dostawka etemiz. Mundan başgadam ükeleriňizi, balalaryňyzy guwantyrmak üçin her hili igruşkele, her hili podarkele bardyr. Bizeni nişetip dostawka etedonymyzy görjek bolsaňyzla ine şuradaki instagram sayfamyza girip görüp bilesizler. Unda no diýdi. Özleňize ýagşy garaňla sag-aman ýörüňle. Wideoga biletnem aldyk işimden bilet inen biletimizem biznes klasa özem ine biznes klas Allaga şükür biletimizem aldyk zordan soňky demde Kahramandan salam berdi Janyň sag bolsun seniň. Ine şuny gyzly tren ine ýokarda durdy şunda getemiz Huda halasa. Çotki uçup alyp hız etip baramyz barjak ýerimize. Ana şuny. Kanunda birgelikde getelim. Ine trenimize dem girip aldyk. Uzun gitýän hyzzyldap gidemiz azar. Sesini eşidesizlermi munuň sesini? Sesi ýaman çykyp durdy munuň sesi. Birinji wagona garap gidemiz. Birinji wagon eldinde. Özüm haýdap gidemen-leý muny iň ýalňyşsam. Ikinji, birinji, birinjiye barmalydan bize. Biznes klasda bize biznes. Haw, biznesmen bar bize, şonuň üçin biznes klas. Ýedinji mesta. Ýedinji. Gel şöyle. Mine ýerleşdik. Süňkämizem ýokara goýduk. Şundan kiçgine süňkemem ýanymda. Indi gideberemiz. Garaşdyryp izläp. Şunýerak. Biraz wagt bardy. Biraz wagtdan ýörimiz. Şunýerak. Uzakma ýene. Biznes klas diýdi. Baglardan tapawuty ýok. Tapawutyny görmedim diýdi. Ýa oturady adamlarynda tapawut bola goýmasa Ýa dem ses çykmyn akylly bu oturady adam otura goýmasa berdi. Meňňin bir jilleleni gezmeseydi beri. Ben jillelekim bilmepdi ogşapdy. Üçü iberipdi ogşady. Yanlışlık bilen düşüp kaldым da hiç kimden dem ses çykmady. Bugün bu lezzetlik bu. Business class'ta diye bir şey. Hem de kompüterde uzakta işle bu. Bize neyim? Bir buçuk odamız. Baştan tavanı. Yox içeride. Asla yeterli çıkar az elimizden. Nerede bular? Yo'qolib ketsak edi. Kim bo'lar ekan yo'qolib ketsak? Ya yo'qolmas bular. Ya Deşanda bular. Ya da nerede ekan bular? Пока geçti esat görünmedi. Свет bağına. Normalde kamera çekip getirme video. Neredeligini bilsem yok bulan. Tapamız tapamız. Hızlı tren nereden şunu Dayke. Canlı mı? Normali mi? İkki normali mi? Sağma etmişler. Kalktı, canlı mı? Falan. Dayı o boy kelsen. Canlı mısın? Normali mi? Şükür Xudaya. Yine geldik sağ amanam. Xudoya şükür. Asta yavaş. Bu daygeden bor ekan bu. Falan. Şükür şükür. Asta yavaş. İçkisizlar. Sağma etmişler. Azamat ham bilmaydi hali. Ha? Bo'ladi. Ee, yine shunday. Endi Azamat ham bu Azamat ham bilmaydi hali turgan kelganimni. Endi uni yoniga boramiz. Xudo xohlasa. Yine shunday. Ha, endi gaplar. Kamerada yok mu anne? Ee, indi gelmiş yine Eskişehir'e. Ya bunda oturttular ya gastrobatilla polnu. Çözü oturttular. Ha. Çapalanamız mı? Oh, ben bunu ya bu kurugunu görmedim anzatta. Videoda zattı görmedim ben bunu. E bir yerde vurmayayım la özü. Satıp akıp lan. Satıp akırsın ha. Ay onda arkayına geldi. Ey xullas geçte görünmedi. Gözlerimiz görünemiz ekan qara bo'lsak ham. Dayka uncha görünmeydi ekan bu geçte bile. Negir bu. He, negir bu. Oh, bir yerden hem manzap bar ekan ha, tramvay. Falan bar ekan, şehirde gidin ekan ha, böyle. Bar ekan bir zatlar yani. Bir narsa qaralar. Ha, Villa ham bor ekan, villada yurdilar ekan bu yerda. Shuni qizlar. Uh, endi Taksim'e geldik. Taksim İstiklal Caddesi'ne geldik az. Şöyle aylanamız ha. Görünmeyeceksin abi değil mi? Bir yere qaram. Bir yerinin köşesinde adam yok ha o. Qaram, ya gece şimdi vaqti bak ha. Ee, şimdi vaqti ta İstanbul'da вообще köp bo'ladi adam. Bir, bir yerde bir yerde uncha adam yo'q ekan ko'chada. Gece. Lekin vaqt bo'ldim ya. Mini vaqti вообще ko'p bo'lmadi adam ko'chada. Donas. Şöyle geldi. Kalacak. Şöyle geldi ki. Azatlayayım ki. Ama Ali ateş mamaş bilan xabarlashmadim ben. Doğru qaytaverdim ben. Şimdi çıkış oldu. İnşallah çok Xudoga şükür. Asla yavaş. De. Telefondan şu. Kolda iş. Ne qo'lda ishini bunda. Şu özün görsün. Tamam aytib bu. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Salam aleyküm. Başkaca bunu tamamlarız. Hozir bir zotlar keladi uni gubirlatadi. Olsun bir zotlar bo'ladi, to'g'rimi? Qalin da. Yemeli bo'lsa bilasizlar meni. Hadi görüşemiz. Tüfelem tüfelem. Yebem gevedim ben bile içim karnım am dok. Sen ko'proq ye. Men ko'proq yeyman. Yumuramiz endi buni. Polniyni. Tam menlik ekan o'zi. Hadi yumuralarsan. Yine Taksim İstiklal Caddesi'nde Dayke Batır yine. Dayanç. Dayanç, dayanç, dayanç. Canlı mı? Namani mi zaten? Tushsa, Şamazada chiqasiga urdim. Yutib YouTube'a emdallı TikTok'a çay yegensen bu. Al. Yuvalmalı ben sana kameradan. Kameradan zaten noğa yol açsa bilmem ben hayranım. Ana kimlersen? Yine. Taksim İstiklal Caddesi ha. Anu TikTok'ta anu bala bakıp bilesem. Hadi güledik. Çinge vurayım. Gül ki. Yanında heykel var heykel. Köpür. Cho'tka ekan, qo'shra ekan bu yerlar. Yanından bir heykel var ekan. Shunday ondan birisi var. Her xili bir heykellar var ekan ko'pirda endi. O svet ham cho'tka bo'lib yonib turibdi. E, bu ikki uzun ulli ko'cha ekan ey bu. Tramvay yuradigan ko'cha ulli ekan. Jollagan ey bu. Tiq yer. Chot yer. Gap yo'q. Ha, dayke. Kuchaydim desam unda. Kuchaydim desa. Uh uh yuzlari qara, yuzlari qara. Uy bile. Az yürüdük, köp yürüdük, 8 saat yürüdük, qo'l yuzim ko'rinadi. Svet ham yo'q ekan abi yerda. Telefonda yoqib getirma. Tüylerine birsine geldik hazır. Bina şunu abi yırsak görünmüyor daha yakla. Onda dayken dişi görünür daha koru. Hey şunu yere geldik yine. Xuda xalasa bir yatalı turalı ertəngə azanda görüşəmiz. Davay dedi. Qaranlık güvenlik hem oturadı. Yo bay bay domda yaşaydı bular. Bay bay bular. Qaranlık güvenlik hem oturadı ekan bu yerda. Polni qulib turadi ekan bu yerda. Hey falan. Liftdan bor ekan bu. Lift ham bor ekan bu yerda. Belki saçım ham tushib bo'pti deysan bak. Uy bile. Jo'ra yomon ko'rma. Yaxshi bo'lib ketadi. Baxtli bo'lib ketamiz-da. O, baxtli bo'lib ketasan. 4-chi, 5-chi qatga keldik. 6-chi Xudoni Xudoga yaqin yashaydilar qara. Yo'q, uh 7da, o 6 ham emas, o'zi 6 qat, 7-ga chiqdik ha. Krişadan, krişadan zıncak mısın ya? Krişadan zıncak mısın? Uyda xizmatkor ham bor, sen o'ynaysan. Oo. Tamam o'ynatma. Yo'q be. Eshikni suvga taqib tursa Kim bu? Kim? Xizmatkor Gir gir köyüşünden gir. Kuyushim bilanmi? Xizmatkor Kim bu? Hey? Kim bu? Hech kim yo'qmi? Men o'yladim bir ikkisi bormi ekan dedi. Yo'q, hech kim. Yo'q. Yine geldik. Tüfelem çotki, gap yo'q. Endi bu yerda videoni kapataman ertang. Azanda görüşemiz Xudo xolasa. Yine vanyadan tushib chiqdim Xudoga shukr. Chotki bo'la qo'ydim bakın. Olsun yine. Şunun için yaktım değil mi videonu? Kameranı. Ine. Ine. Özbek özlerimizi kasada çay. Türkiye'de. Yanlış yerde yaşamışsın ya. Hava yanlış yerde yaşab men ekenden mi? Bere gelip köçeyip öte koymalı öz gelmeli öz bere. Ne diyeyim? Ha. Yine kanı davay gittik. Azanda görüşemiz. Bu kalp lan.